Asr surasi Asr surasi Medinede inen surelerden bol ol 24 ayetden ibaretdir. Suranyň ady ilkinji ayetde aýdylan Asr sözünden alynandyr. Manysy bir ýere jemlenme diýmegi aňladyar. Peygamberimiz käbir ýahudylar we butparadar bilen alalaşyp Medinede şäher döwletini esaslandyrypdy. Emma ýahudylaryň beni nadir taýpaty Mekkede kuraýşlar bilen dil bu alalaşyp bolupdy. Bu surada käbir şol ýahudylaryň Medineden çykarylmagy Munafıkların hileleri Müslümanlara nesihatlar we Allah'ın gözür wasıtlar beyan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'ny tespih edýär. Ol Allah gudrat güýçlidir, hikmeti ýetedir. Ol Allah ähli kitapdan bolan kafirleri ilkin türgünde ýurtlaryndan çykardy. Ýoksa siz olaryň çykarylacaklary barada pikir hem etmeýärdiňiz. Olar galalar Allah tarapyndan geljek adaptdan öldürilip taklar etdiler. Emma Allah olaryň pikir etmeýän taraplaryndan geldi. O olaryň kalplaryna gorku saldy. Hatta öýlerini ödelleri bir tarapdan hem müminleriň elleri bilen ýykardylar. Ey akly eýeleri, biz awrat alym. Eger Allah olara köpçülikde insürgün hükmini yazmasa di, vermese di, hükman olara dünyada başka konuşta adab bela vererdi, ahirette hem olara oot adabı vardır. Bunun sebebi olara Allah ve onun ilçisinden karşı çıkandıkları çüyünlerdi. kim Allah ve onun ilçisine karşı çıksa takik Allah'ın celahı öğren yoludur. Eğer sövüşte ol kapırların hurma ağaçlarından haysadır bırdadı kesseniz ya da bol şeyalı kökü bilen koysanız bu elmi dama Allah'ın ruhsadı bilendir ve onun yoldan çıkan patıkları celalandırma uçuyundur. Allah'ın has ön olurun emlaklarından peygamberine olca edip beren dağıtlar var adaytlar. Siz olur olcalar için ne at ne düğe çattırdınız Emma Allah peygamberlerini öt işlen kişilerden tögürsiz hemde qıynçılıqdı üstün edib yengisini edib edər. Allahın əhli dadı güc yetdiyəndir. Allahın sövgüsüd edəndən ova şəhərlərinin kafir xalqından öt peyğəmbərini bərin olcuları dinə sizdən olan balaların arasından ayılıb yali, ali. Onlar varada Allah öt işleyişi yali hökm edər ve onlar peyğəmbərlərinə, peyğəmbərlərin yaqin nəvərinə, yetimlərə, qarip qasarlara Yolda qalanları değiştirir, harp eder. Peygamber size ne mani berse emir etse alın. Ne mani qadığın haram etse onunla kaçın. Allah'dan korkun, takip Allah'ın cedafi ören yuguddur. Şeyle de Allah'ın beren bu olcuları, Allah'ın pazlı keremini ve radiyyini gözler, Allah'ın dinini ve peygamberini kömek etme için yurtlarından çıkarlan, hem de emlaklarından düşen, ol hizret göç eden garip qatarları değiştirir. Olar doğurçuların hutöldürdür. Olardan hicret edenlerden ön ol yurtta Medine'de yerleşenler, ensarlar ve yürekten iman getirenler olsa ö diyarlarına hicret göç edenleri söylerler ve olara verilen olcular sebepli yüreklerine isle bincalık duymadılar. Bahillik etmediler. Hatta ödür mehtaç olsalar hem olar öngü sürdüler. Olara maddi kömek edilmeğini teklif ettiler. Kim nefsinin kıskançlığından ödünü qorasa, halas bolşy hem de üstünlüge yetenler olaryň hut özleridir. Olardan soň kiyamaty çelle dünýä gelen ähli müminler, ey perwerdigärmiz, Bidin we bizden öňki iman bilen öten dogallarymyň günahlaryny bagyşla. Bizim içimizde iman getirenlere karşı hiç yerli öykü kökeğine koyma. Ey perverdigarımız, takik, sen meherlisin, rehim şefaatlisin diyenlere hem tüvüştüz alınan olcalardan derler. Münafıkların ediyen işlerini görmeyersin mi? Olar ähli kitapdan Yahudilardan inkar eden doğullarına bu yerden çıkarılsanız biz hem hükmen siz bilen çıkarız. Sizde garşı hiç çatan hiç kime tavin olmaz. Eger sizde garşı tövüş edilse biz hükmen sizi kömek ederiz dediler. Emma onların yalan söyleyendiklerine Allah şahittir. Kasam olsun. Eger Yahudilar yurtlarından çıkarılsalar münafıklar olar bilen bile çıkmazlar. Eger onlara garşı tövüş ıglan edilse münafıklar onlara kömek etmezler. eger olar kömek berseler hem hükman iydlerini urup gaçarlar soň Allah olary helag eder we olary kömek edilmez olaryň kalplerinde sizden duýan gorkulary Allahdan gorkmaklaryndan hem hat beterdir bu olaryň Allahyň gudratyny bilmeýän gowumdygy sebäpdir olar ýahudylar senin bilen köplük bolup ýüzbeýik söwüşmedler dinä bep galalaryň içinde ýa-da diwalaryň arkasynda senin bilen Oların Yahudylar bilen munafıqların öz aralaryna naq çakmaşyklar hem örän aylıgançdyr. Kimdäsinen olar jebisdir ödürtin, emma oların qalbplary darğan ýagdaýdadyr. Bu oların aklyny ulanmayan qowm dogry sebäbidir. Oların Yahudylaryny ýagdaý ödürinň heçäjeň bitirdi edän etmişleriniň jedahynyň dadan ahirettedäm jebir-jepal adap çekjeklerini Mekke-li kafirligiň ýagdaýy aldyr. Yahudylary töwüşe hywetlendiriýän munafıqlarynyň ýagdaýy bolsa Goya şeytanın yağda yaldır. Ol insana ten ananma inkar et diyer. Ol inkar eden tan kafir bolan tan şeytan ona taqiq men senden daşdırın. Taqiq men alemlerin perwerdigarından gorkkarın diyer. Olorun ikisinin adranın ve adanın hem neticeti ebedi kalacak yerleri olan odo dovdaha giyirmek bolor. Ine o zalimlerin cezasıdır. Ey iman getirenler! Allah'ın adamına duçar olmaktan korkun. Her kim ertir, ahiret üçün nämi taýarlandygyny seretdin. Allahdan gorkun. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Allahyny ýatdan çykarandyklar üçin onuň Allahyň hem öýlerini, öýlerini unutdyran kişiler ýaly bolmaň. Olar pasyklaryň hut öýlerdir. Dowdahylar bilen jennetiler deň bolmaz. Jennetiler üstünlüge ýetenleriň hut öýlerdir. Eger biz bu Qur'any bir dağın depesine indirsedik, onun dağın Allah'dan korkusuna başını eğip bölük bölük bolacaktığını görürdün. Yine bir misalları pikirlenmekleri için insanlara düşündürüyoruz. Ol ödünden başka vada da layık huday olmadık Allah'dır. Ol görülen ve görülmeyen ehli dadı bilyendir. Ol rahmandır, mehrivandır, rahimdir, rehim şefaatlıdır. Ol ödünden başka vada da layık huday olmadık Allah'dır. Ol melikdir, hükümdardır, kuddustur, kemçiliklerden pektir, talamdır, salamatlığı yetiriyendir, mü'mindir, amallığı yetiriyendir, müheymindir, seredip duran gödevçüdür, edidir, kudratı güçlüdür, cebbardır, güç uloncudur, mütekebbirdir, beyiklikte deni ta yoktur, Allah ödüne şerik koşyanların aydan zatlarından pektir, hem de büyiktir. Ol Allah halıktır, yaratıcıdır, baridir, yoktan bar edicidir, musavvirdir, şekil, surat vericidir, ähli gödel atlar onun qudur asmanlar daqı yerdäki ähli daq onu tetbiq eder ol qudratı güýçlidir hikmet eýetidir